Ece, meni hayvanat dünyasına gezmäge gidäýdi. Bolýa, äkideýin oglum. Ýöne Näme Ece? öýüşleňi gutardyňmy? Ay, yok. Okumaly zatlaňy nätdiň? Onam okumadym. Onna, şo ikidini diýin, onu soň ikimiz bileçe, ýöräp çalaça, gezmäge gidäýär. Bolýa, hökman Ece. Men derrew torýan öýüşlemi. Mehmetcan, aho Mehmet. Sagtdan habaryň barmy? Gel, gowy murtik başlada. Şoňa tomaşa et, ondan öýüşleňe edersiň-de. Meňe tek işim köp. Soň gezmäge gitjek ejem jan bilen. Ya azajyk göräýärsiň-de. Ya azajyk göräýsemmi kämay? Öýüşlem etmeli, kitabymy okumaly. Onsoň ýerine. Aho Mehmetcan. Aç garnyňa kelle zat girmeýär. Gel ilki bir garnyňy mazaly doýur. Onsoň öýüşlerini edersiň-de. Ay yok, men ilki öýüşlem etjek. Soň ýerin. Yer bolýar-da. Qaymak diýsen qaymak var, edil doymak var. Süýdi şekli süýdemma, meskede var gannamma. Süýjü köke mazaly, işek bolsaň gel bäri. Ana, inne karnım dok. Keypim hem kök. Azar verecek adam yok. Mehmet dostum, aýtjak rasym. Ýeniňi siňdir sen. Soň öýüşem edersiň, gedelenjem edersiň. Ay yok pökkücü. Men öýüşlem etmeli. Yoksam ejem men gedelenjek gitmez. Ya diýäniň näme? 2-3 minut top oynanyň bilen hiç zat bolmada. Bolýa? Her kimem oýnaýar. Senem azrak top oynasaň tapaklaňa gowy düşünersiň. Yer bolýa da. Meňem top oynasym gelýärdi. Oglum, sen nire gittin? Men seni gözläp ýörne. Top oynadym Ece. Gedelenje gitjekdiň. Bilgen. Öýüşleňi diýindiňmi? Kitabyň okansyň. Meni güýmediler. Öýüşüm etmedim. Kim güýmedi? Ece, men öýüşlerimi etmän, kitabymy okuman, köp zada güýmenipdirin. Men sen ýumuşyňy ýerine ýetirip bilmedim, Ece. Ece, men ähli işlemmi şuun ederin. Gedelenje de başga bir gün öýüşlem otaram saňa gidäýärsiň. Bolýa balam. Inni ýöne ähli öýüşleň wagtyny tamamlagyn. Söz berýän Ece.